Selam, mening adım Gülşat ve men suratkeş. Sunuat adamsi ve onun dünya olan fikri ve gözletimi başkaça olur. Selam, mening adım Gülşat ve men suratkeş. Men 17 yaşımda. Men küçülükten surat çekyen yöne hassa havasim 1. klassa dörüdü. Açanda mektebimde. Şondan soň has köp surat çekip başladım. Esasy mektepde surat sapagyna. Soň bolsa 6. klassa 5 Nural adyndaky surat mektebine girdim. Eger nesibemde bolsa Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okumak isleýärdim. Belli bir täsir eden adam yok. Ýöne hemme belli hudojnikler ýa-da belli dällerim maňa höwes berýär. Olaryň döredijlikleri bilen, tehnikasy, aýratynlygy bilen we stili bilen. Sunuat adamsy we bu kär sunuaty degişli kärler eýleki kärden ýa-da adamlardan tapawudy uly. Olar öz gözi bilen başgaça görýär ýa-da pikir edişi başgaça bolýar. İkisi-de ýöne ilki başta sen gowy görüp sunuat bilen meşhurlanýan, soň bolsa eger очень хорошо получается, sen oň bilen gadan çetip başlaýan. Köp wagtda men gowy tesirler aldym. Gowy däller ol näme bolup biler? Meniň ýalňyşlyklarym ol molymlarymdan eşitip bilýän ýa-da ýönek adamlardan eşitip bolýar. Men kritikany gowy kabul edýän we dinleýän kritikany aýtsalar, meselem molymlar düzet bir zady ýa-da gowy däl bolan diýen bolsa, men şonu üýtgedip bilerim. Hassa adamın tenini çekmeye öğren. Mesela portret, el, göz, adam bilen bağlanışyky bir zat. Ya bolmasa hassa çal çekilýän suratlary. Ol peyzaj bolup biler. Detallary ken halamak çekmeye. Köplenç öz saratlaryny çekýär. Ýöne elbette özüme çeken suratlanmam ve o suratları art bazarda ol sergi şöyle ve yarmarka Mısır'a deyip sergi bolýar her ay. Şol ýerde gorkadan ve satdygy goýýar. Elbette eger sizde uly höwes bar bolsa, uly söýgü bar bolsa gurup bolar. Özüňe de ondan soň. Gowy sebebi olum sunuat ýöne aýdym
ken bir köp wagtlap dinlemäge halamok, ýöne aýdym aýtmagy gowy. Asliyetinde men hassa çeken suratlarymda hassa gowy çekip bilýän ýöne oňa wagt gerek. A men şu bir kartinaň üstüne oturmaga köp wagtlap halamok. Ýöne bir geň alyrjy kartin çekip bolar. Ýöne ol wagtyň köpälýär. A bir kartinaň üstüne köp wagtlap otursaň, ol uje özüňi mejbur edip başlaýar. Meniň käbir suratlarymda, käbir döredijliklerimde öz manysi we hekaýesi bar kiçirek. Meselem, bu suratda oglan bilen gyz ýokarda tans edip ýörler. We inserseňiz oglanyň simi bar, gyza ýok. Gyz ýöne gorkanok, oglanyň göýberjegine edilen. Näme üçin? Sebebi gyz aşyk oglana. We gyz oglany oňanýar. Bu suratyň hekaýesi biraz gynançly, bir adam däl hatda. Sebebi berde gyzyň ölümi bar edi. Bu ýerde pajar boldy. Pajar wagty oglan gyzy kömek etmäge ýetişmedi. Ol zatda protivagazda özü dirgali ýöne gyz pajar wagtyna helak düşdi. We inni oglan bu barada ören gynanýar. We haçan adam öleni oň gloýalar. Bu kartina elleriň mulaýymlyk barada. Men üçin eller это воплощение нежности. Орусча. Türkmençe mulaýymlyk diýäli. We bu ýerde I adore your hands diýip ýazylgyn. Näme üçin? Sebebi men elleri gowy. Обожаю твои руки, манdy. Sunat adamları ya da başlangıç adamları sunatla meşhurlanacakları. Men köp işlemegi, öz nämeler meşhurlayan bolsa şoňdan işlemegi maslahat berýär. Siýle bildirip meni interview alanyňyza minnetdar. Esasan döwrany we şadlyk. Zakarşyga maşe döwür tuğra çekdi. Näme çekdim kam? Wow! Alo? Şedevr ngertain? Yokla bar yok 10.000 manat. Alıp gitmeseniz üstürsüp çaltırak gelip alıp gidin. Bor şun geleyin. Sağ olun. На одной из южноафриканских ферм сегодня выстроилась очередь за редкими полотнами. Заказов так много, что художник едва успевает вдохновляться да творить, буквально похрюкивая от удовольствия. Пикассо – единственная в мире рисующая свинья. Благодаря своему необычному таланту она разрушила стереотип, будто свиньи рылом не вышли, и красочно вписала свое имя в историю живописи. Пикассо – поклонница абстракционизма. Поэтому и получила имя в честь знаменитого художника. Она обожает обмакивать кисти в краски и возить ими по холсту, создавая яркие изображения. Свинка оказалась настолько талантливой, что коллекционеры со всего мира стали заказывать ее работы. Каждый из них, к слову, стоит по несколько тысяч долларов.